Salam dostlar. Bugün keçecek gurrumuz Green Card ve Amerika gitmek barada gurrum. Hemmeňiň bilýärsiň, Green Card doldurmak, Amerika gitmek uje köp ýyldan bäri hemme adamyň istegi arzuwy. Indi şu ýerde jekmejek aýdyp geçeýin. Green Card doldurmak möhüme gelip ýetdi. 4-nji oktýabrdan noýabryň 8-ine şeýle. Şol aralykda doldurmak mümkinçiligi bar. Indi Green Card doldurmak diýilen zat muňa aslında lotere. Ýöne şans, ýöne sizin etmer zadyňyz birinjiden umytly we sabırly bolmaly. İkinciden hem dogry we dürüst doğruluk bilýän adamsyny tapmaly. Haçan ese dogry we dürüst doğrulan ýagdaýyňyzda gitme şansynyň artýanyny size ýatdadýar. We şu ýerde men size aşagda häzir men TikTok, Instagram sahypasy belläp geçýän şol adama men özüme ynanýan dogry we dürüst doğruluk bilýän. Size de şonu rekomendasiýa öpmüne koydurlaýar. Indi sizin bar etmer zadyňyz diňe şol ýa-da aşağı akkauntlara ýazýaňyz, ol size jekmejek näme dokument gerek, näme doldurmaly hemme zat aýdyp berýär. Onda näme? Öňümizde Green Card dolduruşykda hemmeňiz üstün bardy we diýärmi indiki nesip bolsa welcome to America diýen sözleşmeli hemmeňiz arzu edýär. Men Kuwat Kapur, belden sahypam Work and Travel.